Osman salamu aleykum. Salam aleyküm. Oğum yadayla. Ova. Osman adın näme? Osman. Osman mı adın? Näçe ýaşyňda? Aýdyp bilen akmy? Ayıp bilen. Aýt. Babalık sıptı nämesin? Yo men ýaşyň diýdim. O da bolýar. Olaryňda kim boljak? Bası. Bagşy. Ova. Hani ýa maşina aljak diýip otyrdyň? Alacak. Özün soracak nöyle. Mala diýe. Ýagdaýlan gowy. Ova. Näme aýdymlar gowy. Sen aydımlarına. Men kim? Esesi. Kim? Esesi. Bolýar tanaýamasaň bolýar. Anan olaloňda ullukan ýyllaz bol balam, bolýarmy? Ýa-da taňa rakipli bol, akylly bol. Maşindiň özüň almaly, kakyňy da almaly, ejeňi da almaly, bolýar? Ha, menem alacak. Özüň alýan ýöne kakyňy da ejeňi da almaly, bolýar? Bolýar di. Aha. Sag bol ýöne, hoş di.